ogluňy başam barmak ýaly edip sen ýaman heläk etdiň-aý meni. Entek seni bir ismene gabatlaryn bir gün hä. Aý dökeläbersin. Aý gelmetme. Aý tüweleme bu ýyl gaty gowy ýyl boldy. Mallaram-a aga-ýana hezil etýär. Bi deýýus bi agtygymyz gelibermedi-le. Indi näme maňa aňsatmy bu ýaşdan soň? Aý, aý, aý. Aý bir 18 ýyllap goýun bakdyk-da how bir. Şeýle onsoň bir goç alaly diýip, ana bir sürü goç edindik. Onsoň aý aňsat däl-dä ol. Agtygymam ýanyma aldym welin, deýýus dört gün boldy oba baryp geleýin diýip gitdi welin, kontora ugratdym muny. Bermäň görüp gel diýip. Gelenok aý. Şu gün şu bir gelmese şu gün. Şu gün gelmese men şunuň men şunuň enesini çalyşýan şu gün gelmese. Hä. Şu sagaman men oba barsam şuň enesini çalşaryn men. Ýok, ýaman. Ata! Aý ata! Aý salowmaleýkim. Oho! Geldim ata men-ä. Salowmaleýkim gelmeli däl ekeniň ýene bir. Aý gaýtdym ata men-ä. Gowumy? Gowy ata. Obalar salypdyr. Oba gül ýaly bir toýçulykda. Eneň nähili eneň? Ýa enem gowy. Eneň gowumy? Enem gowy. Goýsana. Onuň bar ata. Ozal baran günüm, düýn däl, öňňi günmi, öňňüsi gün bardym-a. Hä. Barsam bir obada toý gidip dur ekeni. Hä, Moşşakga bar-a goňşymyz. Hawa. Ana şoňkuda, aý bir ullakan teležka dur, onda-da bagşylar. Aý, munda bir tans edip başlandyr-da. Palawdan garyn doýurdym-da. Ozal Tapawudy ýok maňa tapawudy ýok. Tapawudy. Enem aňyrdan gaýtýar men bärden gaýtýan. Ikimiz onuň arada kesişip geçip gitýäris-da. Enem aňyrdan men bärden. Äý diňe eneň bilen ikiňizmi ýa? Hawa diňe ikimiz ýok daşymyzda adam bar ýöne ortada diňe ikimiz. Hawa. Hä ikiňiz bolsa bolýar. Ha. Ata zat ýokdur-a. Ýok-ow ata nätdiň-aý ata zat ýok-ow. Onsoň bar-a O gün-ä o toý sowuldy. Onsoň ertesi ýene toý. Düýnem ol nämä gitdik. Ol bäbegi bolupdyr goňşymyzyň. Hawa, gyzy bar-a. Enem bile gitdiňiz? Enem bile gitdik-ä. Onsoň aý käşir salapdyr-a, palaw iýdik-aý. Ýene tans etdiňizmi? Ha? Tans etdiňizmi? Tans, tans, ýok, bäbek gutlagyda tans ýok-a. Garyn doýurdyk ýöne. Gowy käşir salatdan köp iýdik. Eneňem tans etýär diýdiň-aý. Enem bilen gowy tans etýär. Aý bolmanda üç aýlap ataň barmasa eneň tans eder-dä ol. Aý ony bilemok men. Tansyrak gidendir ene. Etdik ha. Onsoň bar-a, aý hezillik-da. Şu baramdan gaýtýançam o toýdan o toýa, o toýdan o toýa enem bilen. Seni? Ha. Onsoň irden gitýäs-da, agşam şu on ikiň ýarlarynda gelýäs-de öýe. Äý ol Ýaman heläk etdi-aý şu ogluç gelýär. Ol guzlamadym ol gelýänçä guzlaryn diýdi. Ýa git aýt garagoýnuňmy? Hawa garagoýnuň gelýänçä Men oglum şuny bar-a, şuny alty ýyldan bäri şu garagoýny şu şeýle mana bir sürü goçuň içinde bolup guzlamasa men günäkärmi oglum oňa? Ýa onuňam a dogry weli ol. Ýöne aýdyp goýberdim oglum gelýänçäm guzla diýip. Ýa şo şeýle ediň-dä how. Guzlamady-da. A menem aňyrdan begenip gelýän garagoýnum guzlandyr. Bor oglum. A goňşy goçlarda dagy halaşýan goçy bardyr-da bilemok şulara kän ýüz berenok. Ha. Onsoň bar-a, ata, saňa aýtsam, günde şu üç günläp, diňe toý, öý, toý, öý. Aý, onsoň bu günem birden ýada düşdi-aý, men indi baraýyn. Onsoň nemem oglum, Ha? kontura baransyň-a. Nirä? Kontura-da baransyň-a. Wiý. Kellämde-de ýog-aý, at, ol. Eý, men saňa näme diýip goýberdim? Kant kantura. Äý, sen göni baryp öýe barman kantura baryp ol permäni tap-da aýt diýdim-ä men saňa. O geçen ýylky barlagçyny ugratmasyn diýdi atam. Başga birini ugratsyn. Ana görýäň-ä geçen ýyl görmediňmi? A geldi-ä o barlagçy o geçi bile goýun tanaman dur-a ol. Aý, ýatdan Ana dawleniýesini galdyryp gitdi atam. Ýadyňa düşenokmy şol? Ýadyma düşdi. Bar mal. Gele bäri. Ha. Eneň näme diýdi? Enem hiç zat diýmedi. Al onda bu mal. Eneň hem seň ýaman soňky döwür. Wiý, ata! Enem aýtdy, naşyn berseň özi düşüner diýdi. Ha? Şyn berseň özi düşüner diýdi. Şyna berip goýberdi. Ata! Ata! Aýryl. Ata! Dur azık dur. Ata! Eý, ata! Dur-a how! Neneň iskanýa boldum aý oglum. Näme bi? Nä näme boldy bi? Bu parol oglum, parol. Sen oglum indi öz düşüner diýen bolsa, bir hepdejik ýeke özüň galmaly borsuň. Aý galmaly bolsa galar zaten, näme Gal. Ýok. Şu şu parol gelensoň gitmeseň bar-a. Ha. Aşaýyn oba. Deme. He. Ata, men de bir bar taňkam çaýa goýaýyn derrew. Derrew köze goýup bir çaýjagaş. Bolýa. A sen kantura barmaly, samsyk barmaly. Men saňa düşündirip aýtdym. Ana geçen ýylky samsyk barlagçy ýene geler, ýene geler. A şu kelleden çykypdyr da. Sen kelläň bar-a, kelläň döwerin men seň-ä. Bar! Derrew çaý goýaýyn aý, soň onu gepleşeris aý galan. Aý bular. Bam adam gara bam be. Hä? Çöl, çöl bolanda-da goşda adam bam eý.